ki şu ýagdaýa yeten bolsaň, bilgin sen Allah'ın welisi bolýan ki Hudaý Taala aýdýar: "Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun." Agah bolan Allah'ın dostlaryna hiç haçan terso, howfo, negarany we narahaty gelmez diýeni bolýar. Wagty ki gizäniň ýaryna müňlerçe Banu Israil milleti öz ýzyna düşürip Firavunun elinden nijat berjek diýipdi, şäherden gaçyp gitdiler. Hudaýyň hikmeti bilen ýoly ýanglış gidipdi, gitjek ýerinden ters gidip barıp da dogry derýa ýakasyna baryp ýetdiler. Birden aňalyş galdylar we inine gitmeli, öwlerinde derýa bar. Çuňyr suw ýaty. İzlerini gördüler, görse tozan turup gelýär. Firavun goşuny bilen näni ýörtüp gelýär. Yürekler darığı verdi. Darıkmar ýaly däl, dağı bolsalardany düşjek. O Firavunun serwanlaryny göreňde. Hay çygyryşy berdiler, qygyryşy berdiler. Ey Musa, bizden näme betlik gördüň sen diýdiler. Bize näme dipdäni bir gaçan fıçan ýalak bolup däni Firavunun eline täbil beripdiň sen diýdiler. Amma Hazreti Musa kelimullah qala kella inna ma'a rabbi seyehdin. Beýdimäň diýdi. Allah Zülcelal biz bilen neydi? Özü bir yol kökeder bize deydi. Şikefide aydıp oturdu, ama hiç yolun nämediginden haber yoktu musulmanlyk bollar. Nädip Hudaý Taala'nın kömegi nirden gelir, näjere bolup Firavunun elinden goturup kaçmalygyny aslan kellesi işlemenlidi. Aslan pikri ne gelmeýärdi. O bir tarafı derýa, bir tarafı da goşun Firavunun leşkeri serwanlary gelýär. Niri kaçmaly, kaçmana jaý ýok. Amma şu halatda her zada pikirlerini bermedi. Heyway inni näçer bolarkam? Ey Hudaý men kömegine yetmese näçer bolarkam? Yani Banu Israil öz ilim bilen gurban edäjek men. Heyway inni biz dargajak ýerimiz şatawu dip ýok. Bu zatlary däni şeytana waswasa edere goýmady. Pikirini azat goýdy. Hudaýa tapşyrdy özüni. Sukune mutlakda jaýlaşdy. Käde bolýar? Er heleýin arasynda dagwa bolýar. Birden äriň agzyndan judaýy we aýdylmasy aýtmalal kelime talak gurrun agzyndan çykýar. Ya görýän bir näse ýerde bir agyr yaman tuhmet sen üstüne gelipdir. Bilip ya bilmäni bir ýagdaýlara baryp dursaň ki çimse bilen ýygnança awraýyň inni çanaklap döküljek bolupdy. Aslında bir işlere murtakip bolup dursaň bilip ya bilmäni ulum millet inni eşek. Aslında awraý galjak da, başyny defa galdyr bilmäni ýeriň boljak da. Men muny şu gurrun bilen tökötjek şu jelesäni son beter jamada gerek we orafalyň arasynda bir olokon sır gurruny açyklap ötün we boynumdaky agyr ýükdäni açyklap däni men misallar bilen näni giňişiklikde şerh bermesem bir mesuliyeti yerine bitirip bilmedigim milyarın biz üçüncü mesele ulaq. Karxana işläp ýören ýerinde bolýan karganda bir işi edip dursaň ýanglaş. Bir peýmankardan, ustakardan bir sahtymany boyun alyp dursaň, tamam nakşasyny men özüm betore kamil çykaran etdirsaň. Amma bir ýerde gıflet edip ýanglyş ayak taýyp bir iştiba edip dursaň, amma uly iştiba. Şayet şu ticaretinde, savdaňda bir uly şikeste gereftar boldun. Aslında cevapku bolup bilmedin, gelençekler pas edip bilmedin, ver şikast boldun. Korkma. Kıymallamada dur. Deryanın tolkumlary agacı däni qıraga getirişi ýalak, sahile hoşkiye getirişi ýalak. Dünýäniň tolkumlary da eger sen sukun halatda aram bolup bilseň, el ayak gurmasaň, bulaşdyrmasaň, öňküden beterletmeseň, Hudaýa tapşyryp däni agaç kimin ümsüm bolup bilseň, dünýäniň tolkumlary seni däni bir azadiýa, bir rahatyýa, bir aramışa, bir hoşkiye hökmän ýetirýär musulmanlygyň. Senin imanın ölçüge salınyan ýeri musulmandygylar. Bir bolugsyz ýagdaýa düşen ýeriň şahy. Kasaýa çekonem eliňe alyp näderin kam dip iki tarafa ýaýnap duran adamlary görýän. Şu jyry weziýetlerde gama gussa batyp, gam laýyndan çykyp bilmäni
hatta boluksuz mevatlara, figarlara, kuruslara karşı inmariya. Hatta Hudaý saklasın öz canına kastetýär. Zıda bilen ok, nämetçegin bilen ok, nire gitçegin bilen ok. Amma imanly adam bilýäşi ýaşap ýören ýeri imtihan kelasyny oty. Bilýäşi bolup duran ýagdaýyny Hudaý tagalaşyň başyndan getirip salyp oty. Täşiň imana tewekkül, sabryny imtihan etmek üçin. Bir imtihan ike Hudaý Taala peýgamberinden aldy. Näme ýagdaýyma ýazylan bolsa iki dünýä haýrym şudur dip Allah'nyň ýazanlaryny ýazgydyna razy bolup da oşondan umydy üzmäni dogrular şuurun dipdäni umyt edip ýaşaýyşyň edamasyny görmek gerek musulmanna wallah.